Mehriban adamlar. Güdören dolandırmak, garyplyk, açlykdyr näýatlyk ýaly ençeme agyr ýagdaýlar biziň başymyza düşüp biler. Ýöne bir zady ýatdan çykarmalylar. Başymyza düşen her hili kynçylyk biziň üçin syňygydyr. Şeýle syňyglardan bolsa umytdan düşmän sabır edip, jan çekip hem de ýürekden dilek edip başalyp çykyp bolar. Nädip diýäňizmi? Anha häzir tomoşaçyky hayatymyzda hyýaly. Garaňy paýlaşdyýdan. Siz niýetler pulum almagy edek gelini alýaňyz? Sen bol. Şu gün bergiň bermeseň seni etişme teret. Gaýdyp özüň tanamady ýaly ederin. Bar tiýdirak ýok bol. Ýoksam iýdilige garaşma. Her gün şo bolşuň. İçip özüň gülmän oýnaýan. Utulsaňam bizi günäkärleýän. Agsa kalyňa bir gün başyma dert dolarsyň. Hadi anne. Bar gudym, şunu ekidäý. Menem häzir tüýdüň alyp barýan bolýarmy? Bolýar ejejan. Ejejan diýen diliňe dönegin. Al bakalım. Alhany gudym, sawamaka içäý tüýdüňi. Seninle kuş İkimiz kuşlara iýmit taýýarlalymy? Bolýar. Hanonna. Anne ben yeni süt içeyim. Ama sütümüz Tüýdümizi kutaraýyp da gydym. Baban Kakan gelse alaýar. Ece kakam geldi. Hoş geldin kaka. Bana süt getireydi. Goýsana goýdym. Onsam keypim ýok. Nerede kaldın? Ufuk nerede boldun? Seni gaýgat biňjal bilmedim. Ne oldu? Näme bol saňa? Hiç sada moranok. Ýolda gelýäkem ýykyrlym. Ýykyldym. Nädip ýykyldyň? Nädip ýykylar öýdýäň? Şu agsa gaýak bilen ýykylman ýörep bolýam näme? Katağırıyam kaka men oşasam gowy bolara. Allah. Ey Allah. Özüň kömek edegöri. Sema! Geliyor. Barýan. Näme boldy? İş açan içecek. Häzir gitjek. Näme üçin soradyň? Leyla hanımın yanına mı? Başga nereye gideyin? Elbette şoň ýanyna. Bolya. Men biraz diýinjim aljak. Agşam ara senden pul almana barar. Ufuk yeni menden pul soraýarmy? Onsuz ama 3 günlük hakkımı öňünden aldım. Bilýäňe. Bugün Leyla hanım pul bermez. Şu gün yine 3 günlük hakkın doğru. Maňa gysgaly pul gerek. Ýoksa men janym alarlar. Alyp biljek däl. Alaýam da öýe ýer bir zatlar alaryn. Meni alad etmeseňem iň bolmanda gyzyň aladasyň et. Şu wagt men janym maýy düşünüň okmy? Leyla hanım bilen gürleş. Men saat 5'te pul almaga seň ýanyňa bararyn düşündiňmi? İş için İş gözlejek diýipdiň. Entegem tapaň okmy? Tapmadım. Ya gözlemeyen röýdýäňmi? Aýagyňa tak bolsa iş tapdyrýam näme? Sema. Gel ilk bilen çay içäýeli. Soň ediber işiňi. Cennet, Ferit sana meyve suyunu getirdim.
Sağ ol Leyla'daydı. Noş bolsun balam. Beregim haladın mı he? Haladım. Ecemi de öğredin de o da pişirip bersin. Bolya öwrederin. Sema sana näme bolýar? Yeni keypin ýokla. Bivim näme bolar öýdýäňiz? Yeni şu hemişe kızatlar. Dün gece gözüme uyku gelmedi. Allah can ahir son gowula görsin. O min Sema can. Ýöne hiç wagt umytdan düşme. Halyňa şükür et. Iň bolmanda janyň asagat. El aýaň işläp dur. Beterinden beteri var. Allah saklasın. Sen dilek etmek başarsan bolar. Men dilek etýän bivim heýdi etmerinmi? Mydamada dilek etýän, şükrem etýän. Entegim sizi var. Sizin ýanyňyzda işläp, köpden bäri horgamsy bolmadyk. Yoksa köp adam çağaly bolan soňam işe alybam duranok. Menem sana şonu aýtjaktym Sema. Ýöne näde aýtjagym bilemok. Sema. Mundan meýlek men sen ýanyňda bolup bilmerin. Biziň işimiz başga şähere geçirdiler. Şu pulu sen üçin niýetledim. Ýok bebim alyp biljek däl. Gaýtam. Men size bergim bar. Garşy bolup durma, ýoksam gaty görerin. Iň bolmana biraz wagt oňşyk bolar. Soň bolsa Allah keremdir. Men tanaýan adamlaryma gurrun berdim. Sen ýagdaýyňy Allah hukman bir gap açar. Allah ýalkasyn bebim. Bizden razy bolun. Asıl sen razy bol. Mene çyn ýüregimden razydyryň. Ece, Seyil kaka gidýäli. Sen isleseň gidäýär gyýdym. Ece, Aýdy ber gyýdym. paxta tüýjem alaýaly. Bolýa. Cennet. Badaryň ýanyna seýilgäk bardyr, şoňa gidäýelmi? Bolýa Ece. Ondan çykwan badary bararsa gerek zatlarymyzy alar, bolýarmy? Bolýa. Wa ýüregime ýardyň ufuk. Nire barýaňyz bu wagt? Men sana saat 5'te barjak diýmenmidim? Diýdiň, ýöne ýadymdan çykaýypdyr. Kellem arjaşyp dur. Leyla hanımdag başga şähere göçýärler. Indi işidem gallyk. Nämesem kem diýip oýa batyp ýatdan çykarypdyr. Kurallyňmy? Almadym. Oňor aýypsyň aý. Gaty der ur diýdime sana. Öýdüm baryp sorajak. Men almadym ufuk. Näde balayyn? Gaýtam oňa bergim bardy. Ýöne sag bolsun. Oň özi berdi. Ýöne indi mundan başga pulumuz ýok. Täze iş tapýansam oň şu eder ýaly, şu pula ýer ýal bir zatlar alaýsam diýen. Kaka, Ece maňa paxta tüýje alyp berjek diýdi. Çağaçyga söz berdim. Yarın Bir alırsın. şiralarsyňyz bolýarmyydym? Pul häzir kakaňa gerek. Semahan getirberek. Agşama sen getiririn. Iň bolmana böleklet 10 lira goýaý maňa. Öýe bir zatlar alaýyn, hatda çöregem ýok öýde. Agşama sen getiririn idime? Oňa sen bir razy edersiňiz. Goňşarydan alay. Gel goňşy.
Yok, sağ ol Selma, bu wagt bir rahat etmeyin. Pikire batıp dukanyň ýanyndan geçip gaýdy beripdirin. Indi ýygyma gidip ýörmeýin. Çörüň köp bolsa maňa birini bere, erte getirip bererin. Bar öýdýän häzir göreýin. Algyň alarsan gyssanmasana. Oýnap bolamyzdan saňaraňdan hem bolmaýarmy? Häzir maňa päskel berýän. Päskel bermämde ütgejek zatdamy. Şu wagta çenni utan wagtyň barmy sen? Arman soňuna sen oýnar ýar pulum ýokda. Ýogsa size gör köderdim bolýyn. Ne oldu? Nem düşünýän ok? Yesim gelen ok. Senin yüzün. Sen güzüň gyzarypdyr la. Eýway, sen gyzgynyň mara. Wah balam üşäýdiňmi? Näme boldy saňa? Ýene näme saglaýma gyzym? Wah men gözümiň guwanjy. Men saňa näme dip serederin? Yöni serede ayırsın Ececan. Dur bakalım. Häzir garaş. Men sen ýeriň taýýarlaýyn. Gel gyzym. Ece süt var mı? Belki süt istem goglaşarın. Yarın alırız. Ertiralar gyzym. Häzir men saňa gowurýan ertekeň aýtyp bereýin. Yol filan til kakınnak erteki var Ece, maňa şonu aýdyp bereydi. Ha Ayşe diýen. Tamam. Bolýa. Masalı biliyorsun. Başyny özüň bilýäň-ä? Bir ullakan hemde owadan tokoyda bir äpet ýolbars ýaşaýan eken. O taýda başga-da her hili haýwanlar bar eken. Şolaryň içinde bir mekirji tilki bar eken. Tokoyda guşlar saýraşyp, kebelekler uçuşup hemmesi biçak şadýan eken. Ufuk ağaňy bir bulgur soğuk suw getirip berin. O peýda eder. Ýogsa bu wagt iç ýanyp durandyr. Häzir. Hangi yüzle gideceğim ben şimdi? Näde bir barsam kam. Ey Allah, men näme etsem kam. Allah. Ey Allah, dertlilere derman sensiň. Benim sen. Men senden başga kömek sorap ýalbarara hiç kim ýok. Aciz. Ejizligimi saňa şikaýet edýän. Bizi çäresiz goýma. Kocamız. Adamym dogry ýola gönükdir. Maňa iş tapmaga kömek et, ey Allah. Ulan bizi Mümkin hem için şoğuna bolan okka. Iki şayman malmadı. ne yapacağım? Şimdi näme etsem kam. Kim bana pul verer? Bergin başımdan ağdı. Men katı acıktım Ece, maňa sütli çörek pişirip bereydi. Bana süt. Ha Ayşe diýen, men acıktım ha Ece. Bolýar gyzym. Tamam. bir Bolýar wala. tane. Ama biraz. Ýöne azajyk sabret bolýarmy? Baban gelsin. Kakan gelse sana köp zat alyp berer. Seninle. İkimiz çapak çapak oýnalymy? Oynaly ýöne şu edek son koýunumuz bolsun. Son ertirligi ýeli Ece. Tamam. Bolýar gyzym.
Allah. Ey Allah. Özün kömek et. Açlıktan bir tap düşen çağanı beydip haçana seni güýmep bilerin. Ey Hudaý. Bence sen Sen men bilen näle aly bilen oynasın gelýär öýdän. Şolara gidelim gyýdym. Şu taýda tüýdem içersin. Gidelece, tidirek gideli, gideli. gel kızım. Ýör gideli gyýdym. Ýör. Buyur Hoş geldin goňşy giri ver. Cennet can yarana goňşy. Öýde hiç göwün tapmadım. Onsoň aly bilen oýnasynlar diýip size getirdim. Gow edipsiň gel gir. Hadi kızım. Kan gyýdym. Aly bilen oýna ber. Cennet, hoş geldin. Hoş gördük. Sen kellen ağrıyamy? Hawa. Tilma tayza, biz kata açıktık, kaçan nahar yiyez. Kızgını bolansaň işdäs ýokdy. Öýde hiç da diýmedi. Bärek gelip Alyny görensoň işdäs açylaýdy diýen. Men iyicek diýdim, ýöne sen bermedin ece. Ben bir Häzir men bir zat pişirerin. Ufuk gatwurmy? Öňkü bergeň bermeseň, sana bir şaýam beriljek däl. Hepsini Soň hemmesini berin Kemala, gayrat et. Men öýe pul bar bilmen ahry. Bolmaz. Öňrä galadaf netmelkeniň. Tüýüji iýmen ağaca gägirmesi barda diýip ýöne ýer aýdylan näler? Bar işiň bilen bol. Mana bar. Kakam nämçin gelenok ece? Ya, maňa gakar gelýärmi? Olur mu öyle? Hey kakan sana kahar edermi? Bir iş çıkanlar. Sen nämçin maňa süýt bereňok ece? Pakta süýjem alyp bermedin. Paramız yok. Pulumuz yok gyýdym. Baban gelsin. Kakan gelse alars. Hadi sen. Seni häzir bir azıcık ukla. Hani? Ala sıratı müstakim. Ece, sen nämçin o taýa girdin? Taşaryk çyksana. Men ýanyma gel. Men açyktym ece, maňa nahar ber. Maňa çörek ber ece. Men gata açyktym. Cennet. Balam. Garaşgyydym. Häzir barýan balam. Häzir barýan balam. Ağlama gurbanyň bolaýyn. Ağlama. Häzir men ýanyňa bararyn.
Ufuk. Neredesin Ufuk? Sen nerede Ufuk? Beni böyle Meni çaresiz koyup nerelere gittin? kızımı Men çağan karnı ne edip doyurayın? ne yapacağım? Ey Allah! Men ne emesem ki? Ece. Söyle kızım. Aydı ver gıydım. Söyle anne. Aydı ver gözümün rövşeni. Nahar iyisek bolmaz mı ka? Men gata acıktım. Şimdi seninle Häzir yazmaya ikimiz gedilin çetmeye giderseydim. İlk nahar iyisek olmaz mı Ece? İslesen sen Ali'nin yanına gideyin. hem onunla Şoň bilen ertirlik edinäýärsiň. sonra da Olardan çykyp tehlikege giderdi. eğer Eger sen gowlaşan bolsaň, Yaşasın. Men gowlaşdym Ece. gel ya. ýür bala. Hadi kızım. Ýür. Merhaba Selma. Salam Helma. Ufuk giýçe öýe gelmedi. Merak içindeyim. Men şonu gözläp çaýhana geljekdim. Cennet sizde goýup gitsem bolarmy? Biz Ali bilen bir ýere gitjek bolup durduk. Kakız çağırdy. Ala ayakka baljak diýdi. Şeýlemi? Men Ali bilen ertilik edinjekdim. Selma ataýdy. Çocuk işte. Çağada. Ali bilen bilejek dip goýanok. Men sana bir zat aýdyn. Haçana çenli beýdip berjek. Adamyň hayal etmän iş tapsyn. Tapyp bilmeýän bolsa onu goýup başgasyna bararsyň da. Entek ýaşyň geçip baranok, görüp görmegiň ýerine haçana çenli beýdip boňşy olamdan zat dilep ýaşajak. Men sana ýaşylyk üçin aýdýan. Bar. Bilýän. Sag bol. Isleseň çörek bereň, o kıyın el. Ýok. Sağ ol sen. Sag bol Selma. Benim hemen. Men gideýin adamym tapayyn. Gel kızım. Ýür gıydım. Kahveye gidelim. Çaýhana barıp göreli. Tamam mı ya? Bolýar. Biraz daha sıkışın. Yeni ağda çıkçıda. Bolýam gıydım. Bolýar. Affedersin. Bir cımın Bakar mısın? ayak çekin. Aydy ber. Ufuk Ufuk çıtaydı mı ka? O bize kısaglı gerekdi. Iň tonk gedek düýün aşam gördüm. Bugün görmedim. Görsem aýdaryn. Tamam sağ ol. Bolýa sag bol. Kakam ýerede kaýçy. Bilemok gıydım. Bilemok. Kanka, Ecem bana paxta tüyücü alıp berjek diýdi. Biziň pulumuzy almaýda kaka. Ecem men gata acıktım. Indi paxta süýjem gerek däl süýdüm. Diňe çörek bolsa bolýar Ece. Ay şeýdýän. Men acıktım. Derya. Gıydım. Kızım. Gıydım. Ben hemen Men häzir derrew çyk gelerin. Sen akyllyja bolup maňa garaşyp otur bolýarmy? sana ekmek Sana çörek getirjek. Gıydım bolýarmy? Bolýar Ece. Sen gelýänçäň men Äşegül bilen oýnaryn. Ýöne basymrak gel bolýarmy?
Tamam. Bolýa gyýdym. Allah. Ey Allah, Ne olur bir çare kömek göster. edeweri. Allah'ım. Gyýdym aç goýma, ey Allah. Allah'ım. Bu çaresizlik Maňa bu yapacağım ýagdaýdan çykalga görke. Eli kolu bağlı. Beýit benim golum bagly Sana goýma. güveniyorum Diňe Allah'ım. sana bir baglayan, Senden ey başka Allah. güvenecek kimsem Senden yok başga Allah'ım. dayanara hiç kim yok. Çok bayat ama. Könül şeneken, yönü ziyan yok. Suyu etsem yumuşar da. Şükürler olsun. Hudaya şükür. Maňa çörek getirdingmi ejejan? Getirdim. Getirdim gyýdym. Sen iki Häzir dakika derewçi bekle. kızdyryp bererim. Hemen hazırlayıp getireceğim Häzir. sana. Bolýa ejejan. Ýöne tizirek getir bolýarmy? Tamam. kızım. Bolýa gyýdym. Tamam canım. Bolýa häzir getirerim. Küflenmiş bu ekmek. Ey Allah, bu çörek heňlepdir. Allah'ım. Näme etsem ki? Yapacağım ben. Ey Allah, gyýdym aç goýma göri. Allah'ım. Ey Allah, Ne olur kızım. maňa bu ýagdaýdan çykalga görkez. Häzir gyýdymyň garny doýurmakdan başga hiç ýyly islegim ýok. Kızımı da Ey Allah, maňa kömek et. yok Allah'ım. Eje entegam taýýar bolmadymy? Sen nämçin gelen ok eje? Çıkmadyňmy näme? Teret mene hezil edip iýip otyr. Kızgynjak, ören süýtjeken. Kızgınçak. Aman Allah'ım. Ey Allah. Gözlerime Onanar inanamıyorum. ýalyň. Bu nasıl Ne oldu? edip beýle bollukka? Ören süýtjek eken. Eje, han seni alyp iýsene. Yerim yok. Menemi yerim alam. Yerim canım. Wagt men balajygym. Ilki sen garnyň doýur hani? Hadi yavrum. Bol balam. içeri. Ýör. Bolýa. Ufuk. Merhaba. Salam, gündüzüňiz haýyr. Salam. Men şu ýakynda ýaýlagda bagwançylyk etýän. Siziň ýanyňyzda meni aýalym berdi. Biziň ýaýlamyzda hemişelik şu taýda ýaşap, işler ýaly är aýal gerekdi. Leyla hanym sizi salgy beripdir. Aslynda şagal maşgala bolanok diýdiler. Ýöne Leyla hanym sizi gaty görseň razylaşaýdylar. Derre wararyn. Maňa salgyňyzy bereýin. Anha, salgy şu kagazda bardyr. Gaty bir uzamam däl, piýadalawam barsaňyz boljak. Esleseňiz şu gün işe başlap bilersiňiz. Teşekkür Sag bolun. Köp sag bolun. Bolýa, sizem sag bolun. Allah. Ey Allah. Çocuğumuz Şagamyň ırsgal üçin saňa müňde bir şükür edýän. kocama da Adamyma da akly ber. bu ekmek O da işe yerleşip can teni bilen işlesin. bir daha böyle. Ünni bir biz beýle kyn gününe goýma. Olar nämçin gyrkýan Recep daýy. Bularyň ýerine has gowlary çykdyn diýip garkýan gyýdym.
Kakacan. Gıydym. Muny men göteräýin. Biliş çayxanadaky işden has gowy şeýle dämi? Indi hemmemiz bilejek boluruz kaka. Hawa gıydym. Allah'a şükür. Hudaýa şükür. Önce İlki bilene Allah'ın kömegi bilen soňam ejen sebäp bolmagy bilen. Mehriban ýerleşler. Adam nähili kynlygy düşenne bolsa, onuň adam üçin hökman bir çykalgy bardyr. Hiç ýyl çykalgy ýok ýal bolup görünse de adam asla umytdan düşmelläl. Çünki umyt çykalgy tapmak üçin ören zerurdur. Ýatdan çykarmalyn. Ananyp çyn ýürekden edilýän dogalara beslenen umydyň soňy elmedama bagtyar durmuş bilen utarýar. Hormatly sırlar dünýäsi. Haram bir halaly saýgylmagyň näme derejede zerurlygyny tede gurulum merekinde durmuşum bolan jol çolun dinlämä meni dogulýar. Şeýleler berenler bolyp, olaryň ýüzünden harpam goýsun. Hydrata kimin danym etişdi. Ejem pagy bolan bolsady, maňa erte gaýdyp bererdi. Ýetimlere eden pul kömegi üçin Allah meni ýalkady.